adama doga vermek, özüne bağlamak, özüne baktırmak, durmuşa çıkaryalar etmek, öýleniryalar etmek, pul getireryalar etmek ve şuna meňzeş ýagdaýlar. Ählijaňyza salam dostlar. Şu zatlar näme esasyna edilýär? Ýagny doga etmek meselesi men üçin çağalykdan bir uly soraglaryň biri bolup durýardy. Şu adamlar uly soraglaryň biri. Şony näme esasyna adamy doga edýärler? Yani özüne bağlamak üçin, özüne baktırmak üçin adamy zorlap öz ýanynda saklajak bolýar. Seni gowurýan adam, sen söýýän adam, sen bile bile bolmak isleýän adam, sen ýandan gidesi gelmeýän adam, şeýle de sen ýanynda bolýar. Ýöne näme üçindir adamlar şony zorluga salyp, zorluk bilen ýanyna saklatjak bolýarlar. Sebebi nämede? Wygada barmy? Owadanmy? Baýmy? Ya şoňa meňzeş zatlar. Yani meselem getir yani oğlunna gyýza ikisinde de bolýan zat. Bir gyýdy gördü, halady. Oğlunlara metýäni iň esasy ýeri var, oğlunlara metýär şolary dogany. Bir gyýdy gördü, halady. Ha, boldy men şoňa öýlenmesem bolanak. Men şoňa hökman öýlenýän. Ýanky näme etýär gidýär bir mollaň ýanyna. Mollaga salam aleykum. O maňa bir gaýrat et, ene şu gyýdy gowurdum. Maňa şu öýlenýär ýalar et, diňe men niýet dursun şunniýe. Yankı molladan bollu bratişka diye getir diye tölemeliyin. Töle şu kassadan geçir diye. Men sana näme diýsen etýän diye. Inni yankı gyýdy şey diýip önüne baktyryk goýýamy, öýlenýär, ýene etýär. Biraz wagt geçip başlaýar. Yankı gyýdy gorgulen kellesi ýutgap başlaýar. Doga diýilýän zat edil aýdyşlaryna görä adamyň kellesini ýutgatýar. Dälir etýär. Ýöne nikadan soň açylýar diýenler ama. Inni şu zatlar kyn görmeseň kommentarlarda bellek geçin. Ondan inni kellesini ýutgatýarmy açylýan men dol bilemok. Ýöne mumana açyk bolan adam kellesini ýutgatdy. Ýanky nikadan soň açylsa da eýýam ol öz kellesine gelýär. Bilýär şo seni halanok, sulhy seni alanok. Näme üçin? Näme fasyna sen bile bolsun ol. Näme üçin sana tarap amtylsyn? Sen on zorlap saklajak bolýan öz ýanynda. Edil şolary inni iň kabarny adam, kabarny ýany men bir adar yine de komentarda ýazarlar da aýaly adamlar awa ýalgarmak üçin ýa şol üstünden nemetmek üçin açýan şu account diýip olar ýalak zat ýok. Hakyky zat. Iň erbet edýän dogalar aýaly adamlar etýär. Aýaly adamlar ýanky şol ölsün niýem etýänler bar. Edil men eşitişime görä. Ondan ýanky aýalyny gyýyp aýdaly bir oglana näme etmeli? Barjak bolmaly. Şoňla durmuş boljak bolmaly. Şoňlan durmuş görmek üçin bu näme etmeli? Konkret näme doga bermeli. Ondan edil men eşitişime görä iň güýçli dogalyň biri var diýeni gülkünç men gördim. Gülkünç ýöne iň güýçli dogalyň biri var diýe ýan haramganyny, kapaganyny garyp berýärler. Şonu okutýarlar. O men indi şonu okuyan adam nähile adam. Maňa şo gyzyk gyl. Baryp bey agamsyny okap berdiýse bir özüň bir ula adam kelläň isläme barawjym ýok bolşaýdan diýip urat goýýarmel adam bolyp şoňadam ay pulun merten bilemok bu temmel adam etýändirler. Ondan haramganyny şeýdip içirýärler bolunny ýan kowlanyny diňe şoňa tarap öýüne kilen aýdýan diňe näme dogry ýanky näme diýse hakykam şonýalar. Öýlenenden soňam kelles açylýar diýär menni most öýlenenden soňam meni dem şolada dowam edip durýanlar. Kelles açylmady ýalar gawa gidip mäni bir gedik baran adam şeýle de bilýär ama pastaýan klient bolýar ýanky mollaňlar. Molla o ýere mene geldim bularda biljek bolýar ýa-da aýsada berdi. Şey diýse ýanky näme bolýar akalay makala çuf edip uradyk goýýar. Ondan bu gorguly ýene de şonýalyk näme edip böründen habar ýok, eneden atadan jigden dogondan geçşä. Diňe ýanky diýäniň o hemme zat dogry bolan soň inni buny baglada anni. Bolan soň o narkaýyn duýýar. Näme desin mesela edilýän men niýe? Şo pikirde gelýär. Ondan inni meni ýene de şo soru gaýdyk gelýär. Inni sen o zatlar etdiň o zatlaryň jogabyny kim bermeli? Sen näde berjek o zatlaryň jogabyny? Sen bir adamyň islegine garşy gidip şonu inni adamyň islegimde alo sen Hudaýyň maňlaýyna ýazan nesibesine proçif edýän adam tapyp şonu proçif goýup özüne baktyrýan. Oň nesibesi moş başga bir adamdyr. Oň nesibesine başga ýerle bagtly bolmakdyr. Ýöne sen şoňa ertdiren okdany ýanky doga diýilýän zatlaryň özüne baktyr goýýan. Indi şu zatlaryň jogabymma hemme adamma olyn dostlar men dogry maýsam şu zat edýän adamlara ýene de maýdýam. Düşünemok. Şoň üçin näme diýin Allah jan hemme jamydy özü gorasyn şolary adamlardan gorasyn
Wa aklı janyňyň janyňyz sag bolsun, saglykda görüşelim. Sag bolun. Sen üçin men edil görýän adamy ýitirdim. Ýagny bu sözleri bir gelin öz ýollaşyna aýtdy. Ýagdaý nähilek bolup geçýär. Bir firmada işläp bören adam, orta işläp bören adam, ýa-ni ýokarky gozo işgärleriň üstü bilen ýokaryk çekilýär. Indi gowy ýerine geçýär-de firma, pul düşýän ýerine geçýär. Pul düşýän ýerine geçen soňam elbetde näme pul düşüp başlaýar. Pul düşýär metrge başlaýar. Metrgem elbetde kämer gowluň üstünden ertenok. Metrge diýä goýuny öter, goýunyň garrysy. Awa, ana buny metrge şeýdip ertdi. Mesleğin üstü bilenem, bilinde näme edip başlaýar, aýny kergili keyp sapalary özmür başlaýar, ýagny giýjek kafeler, şoňa meňzeş beýle eýleň wagtlar. Elbetde olar ýerlere baran soňam näme etdi, o taýda awçylar bolýar. Awçy diýäni men näme düşünýär, näle awçylar? Gyýlar bolýar da. Şo taýda aýşul bir seretmez makamaňa, şoňa bir laqataýyn, awçylar bir pulu bara meňzeýär, ýagny şodun ýapdyrmaly we şoňa meňzeş eýleň wagtlar. Garaz iýilmeli, ýa-ni penjetine tutmaly, awçy diýilýär da. Ondan ýa-ni al awçynyň birine duşýaby. Aýbyň başyna ýa garaz mähir beren bolýar, eýleň beren bolýar, söýgü beren bolýar. Eýdip muňa kwartier aldyrtýar özüne. Ne kwartier alyp berýär. Ondan ýene-dem şolar ýagdaýlar ay telefon gerek, me telefon, away mene maşin gerek diýär. Ay bolýar ene taňa maşin alyp berýär. Garaz şeýtja, indi buny şeýdip bir gapdalla maşgalasy, bir gapdalla da ýanky awçy. Ama wagtyň geçmegi bilen näme maşgalasy muň ýüregine düşüp başlaýar da, indi näme pul gelip dur, pul akyp dur meslik. O maşgalasyndan bolmasa awa jaýly maşinne melat üçin ýöne bary indi bel haf ýakyn görünýär. Indi bir zat etmeli, aýalyndan dyynmaly. Öýde gelýär işinden soň, ýör diýär bir köpden berdi, ejeňem görmedik, ejeň sorak gaýdalýar. Bilen bolýar, ýör diýärni, öz maşinine geçip bolýar, ýaly bolyn ýok diýär, maşinini goý diýär, ýör men maşininde gidersi. Bilen bolýar diýärni, bu maşinine minýärler, bile gitdiýärler ejesiniň ýanyna. Baryalar ejetem mellekde işläp öwrenje. Onsoň assalamu alaykum salam awa saglyk amanlyk soraşýarlar zat edýärlerni. Gyýsy edip aňry geçýär boly, ýa-ni ýollaşa aýtýar. Daýda diýäne diýär gyýdyňlar getirdim diýär. Indi maňa siziň gyýdyňyz gerek gelýär. Olun ýankylar diýär bir kile geň alýar da, näme bolýar, näme fasynda ýa bile maşinne gelýär, kemme da gulýarlykdy, şu wagt näme bolýar, indi näme bolýar. Ejesinde sorawdyr elbetde näme üçin beýdiýäň, näme bolýar. Aýna siziň gyýdyňyzy men ikilikde tutdum diýär. Indi bu söz elbetde udar bolýan söz adamlara sen ýönemör aýdylýan sözlerle. Onsoň maňa ýanky geliniň eje serwet bolýar, geliniň öz serwet bolýar. Garaz ýa-ni siziň gyýdyňyz diýär, goşluňam soň alqaýdarsyn öýden niýe? Çağalaram diýär, getirjek diýär. Garaz şeýtja da bu goýup gaýdýar. Sutlaşýarlar, aýryşýarlar, ýanky öz ýaşap ören jaýlaryny bulara goýýar. Indi muň pikirine näme? Bu jaýda goýýar, beýle de bar kwartiram bar diýär. Jaýda çağalara goýýar, aýaryna goýýar, awa suwdyň üstü bilen geçirýärler. Belini beýle gitdi. Indi ýanky sen söýýän niýen adamyň ýanyna gitdi da. Bir näçe wagtdan soň ýanky geliniň eje haýyrly ýanky zatlary götüre bilmän ýüregi götüre bilen okşa zatlary özüne has ýüregine salýar, awa abidne bolýar. Aýyrly ejesi. Buny işde näme etdiler? İşde ýollaşlarynyň biri bu gara sokka dara aýar taýdyrýarlar muny. Ýanky bir ýerde gol çekmeler ýere gol çekdirýärler. Ýagdaýyn sağla diýip. Bilen gol çekke näçe million pul manatlyk pulo gol çekmeler zady boýuna alyp gol çekdirip muny tekleýärler. Boldy sen gara wyňýarlar muny. Indi bu çök ýaşaýdy. Ne pulu we ne ýenesi we hiç zady ýok. Indi ýanky sen söýýän koýýan nip öwreniň muňa näme diýär? Bagyşla bolýan ýa men ýa-ni sen bilen ýaşa bilemok diýär. Men niýe başga bir bilen tanışdym diýär, ana sen maşgalaň diýär, bar sen şolar bilen ýaşa diýär. Balam näde bu sen? Bu zatlar menki diýär, nirden senki diýär. Maşin maň alyp berdiň men adyma men hawa. Jaý maň alyp berdiň men adyma hawa. Nirden sen konu bu zatlar diýär. Bu zatlar menki diýär, indi diýär. Bar sen näme ödüň diýär, näde ýaşasaň şeý dip ýaşa diýär. Ay bilen şeýtjäde aňarda da gerek gel, bäde de hiç kim kabul eden ok buny. Könüje şol ejesinden kakasyndan alan bir öýleri var, şo tak gitýär bu. Ondan aýalyndan ötünç soramana bar ýa. Ötünç soramana bar ýa, bagyşla men niýe şol ýaly ýalňyçlyk etdim diýär, men ögünäm ötdi ýa bir çağalar uluk gelýär diýär bolýar, ýene öňkä bir gelýär, ol şonu aýal aýtdy, sen üçin ýa men dünýäde iň eri görýän adam ýitirdim diýär. Indi men niýe sen şu dünýäde ýeketäk erkegem bolsaň, sana dolun gelmeýän niýe. Gynançakda durmuşda şol ýaly erkekler köp gabat gelýär. Tähel galp baslatalar, awa bolly özlerini Han Sultan öýüp pikir edýän adamlar bar. Ve şeýdip ýalňyş ýerler köp bolýar, ýanky ýaly duşýarlar, bolaryň penjerelerini uryp bolar allaýarlar we şeýdip maskalalaryndan jyda düşýänler we maskalalar bilen aýryşýanlar bar.
Neşe ýagdaýlar dostlar, ähli janynyň janyny sag bolsun, saglyklly bolşulyň. Sag bolun.